Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi adada halqih we rida nefsihi we zinete arşihi we midade kalimatih. Allahümme salli we sellim we barik ala abdike we nurike imamil muttaqin seyyidil murselin sanadina şefi'ina Mevlana Muhammedin nebiyyil ummiyil emin ve ala alihi ve ashabihi ve ensarihi ve etba'ihi ecmain. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك Beýik Allah tebaraka we teala taat-u ybadatlaryňyzy, haýyr-dogalaryňyzy, ihsanatlaryňyzy lutf-u keremi bilen kabul edip-de, il-gün içerleňiz, dost-ýarlaryňyz, kowum-u hyşyňyz, ene-ataňyz, ogul-gyzyňyz Dünýä we ahyr saadet, gönenmek, ýüzi aklyk hemmäňize Allah nesip etsin. Eziz Watanymyzda amanlyk, emniýet ýöräp, mähebbet ýöräp, ittihat ýöräp, Islam, iman, Kuran, ak mezhebimiz, akydamyz ýöräp durmadan beýik Allah aýyrmasyn. Hazreti Resul-i Ekrem gözümiziň nury Muhammed Habibullah sallallahu aleýhi we sellemiň derman ýaşaýşynda 62-nji ýaşynda Mübärek ömrüniň ahyrlarynda Mübärek ömrüniň ahyrlaryna bir üç-dört aý galdy. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam haja gitdi. Haj etmek niýet edip Mekgeýi Mükerremede geçen hepde geçen gürrüň Mekgeýi Mükerremäge girip dogruja Hajar-y Eswede baryp şony ogşap Mübärek eli bilen sypap, oňam tawaf edip, iki rekat namaz okapdy. Iki rekat namaz okap bolup, oňam Zemzem suwuna gaşyn ugrapdyr. Zemzem suwy. Teberrüken hem gelýänler jaýlaşar ýaly ýene bir gaýtar aýdaýyn. Mesjidiň, Mesjidi Haram, Käbäň ýanyndaky Käbäň mesjidine Mesjidi Haram diýýärler. Gapysynyň agzynda düýäni çökerdip, mübärek pyýada ugrap, Bäbu Beni Şeýbeden girip, dogry Hajar-y Eswede baryp, mübärek dodagyny goýup kän aglap, Ýedi gaýtar tawaf edip, iki rekat Makamy Ibrahimiň ýanynda okap, oňam dogry Zemzem suwuna gaşyn, Zemzem guýusyna gaşyn ugrapdyr. Islamda, belki dünýede ýeriň ýüzünde ýek we tek bolan suw. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýdýar, In şeribtehu li şeba'ik eşba'akallahu ta'ala bih we in şeribtehu li ýakta'a zama'ak kata'ahu Allahu azza we jel we hiýe hazametu Jibril we sukýallahi ta'ala Ismail rawahu Darukutni. Zemzem suwuny ajygyp iýseň, Hudaýa zäp etmäýin, ejiz bolmaýyn, garnym doýsun diýseň, garnyň doýurar. Hudaýa suwsaýan, suwsuzlygymdan ganaýyn diýseň, suwsuzlygyň kesiler. Jibril perişdäň. ganaty bilen, bir rowaýatda aýagy bilen bir kakyp çykaran suwudyr. Allah Taala Ismail jany emip duran çaga wagtynda Ismail jany suwaran suwudyr diýipdir. Hazreti Ibn Omar, Hazreti Ebu Said Huduri, Hazreti Enes radiyallahu anhum şolaň bir şägirdi bar, Zahhak diýeli adyna. Ulamalar mydam öwlerinden çykýandyr. Hadys kitaplarda, tefsir kitaplarda, wagyz kitaplarda ady kän gelýän Zahhak diýen bir beýik alym geçipdir. Oňa taryhda aýdanda, Käne min ewiýetil ylm, şoň şo durşy ylmyň gaplaryndandy, içi doly ylymdan diýdigi-de. Ylym gaplaryndandy. Ol aýdýar, Innallaha azza we jelle ýerfa'ul miýahal azbeh qabla ýewmil kyýameh we tagurul miýah gaýru zemzem, keza fi ahbari Mekke lil Azraki. Kyýamatdan öňçä We idel biharu fujjirat diýmeýärmi? Tamam süýji suwlar ýeriň ýüzünden aýryljak. Tamam suwlar çekiljek. Tamam suwlar guryjak. Togalak ýerde bir aby zemzem, zemzem suwy öňki durşuna durjakdyr. Zemzem suwunyň atlaryndandyr, Berrah, gowy diýdigi. Zemzem suwy bir topar ýurtda berekat diýerler. Bir topar araplar şarabul ebrar diýer, gowy adamlaň içelgesi diýdi. Seýýide, Nafi'a, Buşra, Ismet, Salimet, Mubarekat, Afiýet, Mugazziýet, Tahire, Marwiýe, Mu'nise, Zemzem suwunyň atlarydyr. Suwuň tebigaty, hatda ýagynyň suwy, aby mukatter, lap asmandan temizjek bolup gelýär. Bir gapda goý, birniçe wagt soňram ýuwaşjaçdan şerigatda päk, ýöne bäherhal behdaşly bir ýagdaýdan fasit bolup başlaýar, üýtgeýär. Üýtgeýär. Ýogsa şerigatda bir gap suw içine hiç zat gaçmasa, fakat gum gaçsa ýa arassa zat gaçsa, üýtgäni bilen dähret kylyp bolýar. Ýöne her suw duruberse üýtgeýär, bir zemzem suwy üýtgemeýär. Ýüz ýyl mundan ozal getirilen aby zemzem bolsa şu ýurda, ýelimden gabyň içinde-de durar, ýelimden gabyň içinde bir zat suw basym fasyt bolaýganda. Ýelimden gabyň içinde dursun, ýüz ýyl mundan ozal getirilen bolsun, şo suw şo suwdur. Danyşmentleri dünýe boýunça dünýäň ylmyny okanlary heýrana goýan suwuň biridir. Suwuň biri-de, dünýäň ýüzüni adamlaryny heýrana goýan bir tek suwdur. Eýni näme ýaly? Aryň baly ýaly. Äsel üýtgemeýär-de, bal üýtgemeýär. Bal, bal, äsel üýtgemeýär. Engadin. Zemzem suwy üýtgemeýär. Zemzem suwunda näme mikrob bar bolsa, şileňlerden we lüle-keşilerden bolýandyr diýýär. Hut guýusynyň özünden içilen suwda bir däne muzer zererli mikrob ýok diýip aýdýar. Eger şu mahal bir hamana bir gabyň içinde zemzem suwy bar-da bolsa, ony azmaýyşa salnanda içinde mikrob bolsa-da, ýa şu şileňlerde, ýa şu lüle-keşi bolýar, lülelerden bolýar. Ýogsa, Öz guýusyndan welew jürsumeten wahide bir däne zerurly mikrop ýok diýýär. Lew enne nisbetel emlah el mewjude fi mai zemzem kanet fi eýi main ahar lema istata'a ahadun en yeşrebehu. Zemzem suwundaky madeni emlahlar eger başga suwda zemzem suwundaky emlah bar bolsa şo suwlary hiç içip boljak däldi. Hiç kim agzyna alyp gönenipdi, ganyp-ganyp içip biljek däldi. Medeni terkipleriniň känliginiň öňünde durýan suw zemzem suwudyr. Hazreti Ebu Zer Gyfary aýdýar, kim? Hazreti. Abu Zer Gyfary taryhda uly kiçi hemme kişi eşiden sahaba. Pygamberimize sataşjak bolup Mekgeýi Mükerremä gelende, on gije-gündiz Käbäň düýbündedim, hiç zat iýmedim, içmedim, fakat zemzem suwuny içdim. Hem nahar bolardy maňa, hem suw bolardy diýip aýdýar. Taryhda bu gürrüňler taryhda doly. Käbäň düýbünde galan ulamalar, Käbäň düýbünde galan beýik öwlüýalar, Käbäň düýbünde ýitip galan hajylar tä şu günki güne çeli ýoldaşyny tapmany, dostuny tapmany, iýip-içgi tapmany, bir gün, on gün, bir aý, ýa kän, ýa az, ajygyp-suwsanda zemzem suwuny içip ýatan adamlar bardyr. Elhamdülillah biz-de gördük hajyda şo adamy, bir adamy ki zemzem suwy bilen kän wagt gezipdi. Käbäň daşyndan-da aýlanyp gezip-de, Gurban aýyň on biri güni uly şuglukda uly milletiň hajy parzyny tawaf etýän wagtynda fakat zemzem suwy bilen näçe wagt bäri ertirlik, öýlänlik, agşamlyk gaza çörek iýmäni Aýlanyp ýören adam elhamdülillah biz-de gördük. Hak Resulullah aleyhissalatu vesselam iki rekat okap zemzem guýusyna gaşyn barypdyr. Sahabalar zemzem suwundan bir gawa, bir gap, bir bedre suw çekip beripdirler. Hak Resulullah aleýhissalatu wessalam şo gawany göterip, şondan içipdir, ganypdyr, içipdir, ganypdyr. Musulman adam zemzem suwy içende ganyp içýändir mydam. Içipdir, ganypdyr. Oham soňram ýene mübärek eli bilen göterip, mübärek agzyna alyp, şo suwy, zemzem suwuny agzynda mübärek agzynda aýlapdyr. Adam dähret galanda agzyna suw alyp, agzyny ýuwup, agzynyň suwuny daşaryk dökmeýärmi pyşyrdadyp? Hak Resulullah aleýhissalatu wessalam mübärek agzyna şu zemzem suwuny aýlap, ýene pyşyrdady gana şol bedere, şol gabyň zemzem guýusyna sallanyp duran gabyň içine ýene mübärek agzynyň suwuny döküp, ony zemzemiň guýusyna döküpdir. Zemzem suwunyň berekedi öňküden beter artmaga sebep bolupdyr ki Hak Resulullah aleýhissalamyň mübärek sarkydyndan zemzem suwy gaşyn dökülipdir. Agzyň suwuna türkmen sarkyt diýip aýdýar. Mübärek sarkydyndan zemzem suwa gaşyn ýene yňdaryp yzyna guýdurypdyr. Üç, üç zat geň zat bar zemzem suwunda Resulullah aleýhissalatu wessalamyň Haýru ma'in ala wejhil ard zemzem Ýeriň ýüzünde behterin suw zemzem suwudyr diýen suwy. Men muň üstünde durjak däldim, ýöne Islamda Resulullahyň gowy görýän suwy we her musulmanyň ýüreginde bar suw we kybleýi alem Käbäň düýbündäki guýyň suwy bolansoň indiki ösüp barýanler-de Islamyň gowy gören suwunyň bir geňdigini sadaja adam düşüner ýaly Islamyň yzzatyndan çürim hyzmatyňyza ýetirýän. Geň zat şi, ulamalar aýdýar, bir käse suw zemzem suwundan, bir käse suw zemzem suwundan müň käsä jogap berip bilýär. Müň käse suwa. Ýagny bir gap bolsa, Müň, müň käse suw bolsa, bir käse suw şo gabyň üstüne, şo çelegiň üstüne guýsaň şo suwuň üstüne, şolaň hemmesini aby zemzem ýaly etýär. Öz tebigatyna geçirýär. Bir katre aby zemzem müň katre suwy aby zemzem etýär. Bir litr aby zemzem müň litr suwy öz hususyýatyna aby zemzeme gaşyn geçirýär. Ondan-da beter geň zat, Mekge-i Mükerremede aýa Zemzem guýusyndan başga guýy barmy? Guýy kän. Zemzeme iň ýakyn guýy Käbäň haramyň içinde. Bi'ri Dawudiýe. Dawudiýe diýen bir guýy bar, Zemzem bilen arasy 120 metr diýýär ulamalar. 120 metr. Tamamen şu guýyň hususyýaty suwy Zemzemiň suwundan parh etýärdi. Tamamen parh etýärdi. O-da haramyň içinde ýöneje 120 metr, 120 gadam fasylasy bar Zemzem suwundan. Emma tamam hususyýatyky, berekatyky Zemzem suwunda bar, Dawudiýe guýusynda ýok diýip aýdýar. Oňa bir sorag edýär-de, obşitalarda-da şeýle. Bir ýerde guýy gazýaň, süýji çykýar, bäş metr, on metr beýle ýandan gazýaň, hamana ajy çykýar. Ýok, geň ýeri şaýy, ýaş oglanlar gowy dikgat ediň, Zemzem suwy Käbe çökek ýerde. Käbäň döwregi-de dagdan doly. Zemzem suwy Mekgäň içinde we töweregi dagdan doly, şol daglaň eteginde ulukon sahre, ulukon daşlar bar, şol daşlaň ýarygyndan syrygyp, Zemzem guýusyna suw guýýar. Indi bir danyşmentleň Zemzem suwunyň üstünde Bir pežuheşgerler zähmet çekipdirler, netije şuny alypdyrlar. Käbäň töweregindäki daglaryň etegindäki sahrelerdäki ýaryklardan suw syrygyp, Zemzem suwuna tökülýär. Zemzem suwuna, Zemzem guýusyna irkip durýar. Onuň üçin Käbäň töweregindäki, Mekgäň içindäki daglardan syrygyp gelýän bolsa, Dawudiýe suwy-da şondan girmeli-la. Mekgäň içindäki başga guýulara-da şol daglaryň eteginden syrygyp barmaly. Emma hususyýaty Zemzem bar, o guýularda hiç zat ýokdur. Atdy suwlardan-da o guýularyňky. Üç däne ulakan sahra ýaryk, ýaryklarda şol Zemzem guýusyna gaşy inýär, daglaň etegindäki daşlaň ýarygy. Şol ulakan sahralaň ýarygyndan syrygyp-da, Zemzem guýusyna gaşyn syrygyp, derman suw gelýär. Behterin suw iki, Resulullah aleýhissalatu wessalam aýdýar, Haýru ma'in ala wejhil ard ma'u Zemzem, ahrajahu't-Tabarani we rijaluhu sikat, keza fi mejmaiz zawaid. Ýeriň ýüzünde behterin suw Zemzem guýusynyň suwudyr diýip aýdýar. We ahyrkysy ondan-da beter geň zat, müňlerçe ýyl bäri şol Zemzem suwy bar we müňlerçe litr her günde şondan çekilip dur we suwuň çykýan ýeri-de belli şol daglaň arasyndaky sahralaň ýarygyndan irkip çykýar. Ýene şo zemzemiň suwy iňgar etekde bir derýa tolkun urup duran ýaly öňki suw şo suwda. Kemelýän zady ýok. Ýa hajmy azalana tä şoň mes'ullaryny we musulmanlary nigeran edip narahat eder ýaly hiç bir suw kemelenak öňki suw şo durşunda dur bir hususyýat we bir ojubeligiň biri ki ynsanlary heýrana goýupdyr. Taryhy elmde ylym öwütişen zamanynda iň suwy kän guýular müň ýylda guryýan bolsa, müňlerçe ýyl bäri hiç bir guýyň suwda ýok, bijire suw kän çekilsin. Bu bir topar ulamalar aýdýar, güne 8000 litrkä çykyp dur şoň içinden, musulmanlar içip dur, paýlanyp dur, emma şo suw şo öňki suwda. Zemzem suwy ýeriň ýüzünde behterin suw eken, Kybleýi alem Käbäň tüýbünden çykyp duran suw. We inne ahadal muslimin usira fi biladir Rum we innehu sara ilel melik fekale min eýyi beledin ente Ymam Agzamyň zamanynyň yz ýanynda Şam tarapda Rum bilen Islam jeň mydam bar-da, Rum bir tarap, Islam bir tarap. Mekgeli musulmanlaň biri esir bolupdyr, tutulypdyr. Kafyrlara esir bolupdyr. Oňam muny başlyklarynyň ýanyna, patyşasynyň ýanyna eltipdirler. Oňa ol aýdypdyr, Sen nireli bolýaň diýip. Onda men Mekgeli bolýan diýipdir. Oňa patyşa aýdypdyr, Injili ýetikmiş, mesihi alymyş. Hal ta'rifu bi Mekketel mukarrama hazametu Jibril? Mekgede Jibril perişde ganat kakyp ýerden suw çykaran suwuny bilýäňmi diýipdir. Bilýän diýipdir. Şoň adyna Berrah diýýäňizmi diýipdir, gowy suw diýdigi. Berrah diýýäs diýipdir, ýöne musulmanlaryň arasynda bu mahal Zemzem diýip maruf diýipdir. Ahan kän ol suw bijirek, ol suw bijirek diýip ýaňky musulman Zemzem suwunyň berekedinden aýdypdyr. Oňa patyşa aýdypdyr, Ema inneke in kulte hada fe inna nejidu fi kutubina ennehu la yahsu rajulun ala ra'sihi minha talata hatayat fe asabathu zallatun abada kaza fi akhbari Mekke lil fakihi. Wiý diýipdir patyşa, sen şeýdip öwüp otyň diýipdir. Mesihileň Injil we Injilden soňra ulamalaň ýazan kitabynda bar diýipdir. Käbäň düýbündäki berrah suw her kim şondan üç gaýtar kellesine akytsa, kellesine dökse, şol adam dünýede ahyretde horluk görmez diýip biziň terbiýetimizde bar diýipdir. Gaýtaýlaýyn, ol mesihi alym patyşa aýdypdyr, Biziň terbiýetimizde ulamalar kitaplara sebitdipdirler, zemzem suwundan üstüne üç gaýtar akytsa, teberrik suwdur bu diýip üstünden guýsa, şol adama dünýe ahyr horluk görmez diýip, yhlas bilen üstüne guýsa, şu gürrüňimiz bar biziň. Ine zemzem suwy Hak Resulullah aleyhissalatu vesselam tawaf edenden soň iki rekat namaz okap zemzem suwundan içip indi ýere gaşyn gitmeli Safa dagyna gaşyn. Hak Resulullah aleýhissalatu wessalam Zemzem suwundan içip Safa dagyna gaşyn gözläpdir. Safa daga gaşyn çykyp, Käbäni gözläp doga edip, Marwa daga gaşyn ugrajak. Ugrajak, ýortjak. Ýortjak, ylgap-ylgap ýortjak. Sahabalaryň biri aýdýar, Ra'aýtu Rasulallah sallallahu aleýhi we sellem ýatufu beýne Safa wal Marwa we huwe sallallahu aleýhi we sellem ýes'a hatta ara rukbeteýh. We laqad ra'aýtuhu min şiddeti sa'i ýedurul izar hawla batnihi we fakhzeýh. Sahabalaryň biri aýdýar, Safa bilen Marwaň arasynda Resulullah aleýhissalam mübärek eli bilen izärini ýokarrak galdyrdy. Izär indi tikigli zat geýilmeýär. Ihramda izär indi julwar balak ýerine geýlen dolandan parça-da. Şony ýokarrak galdyryp Safa Marwaň arasynda ýortdy we men gördüm, şu sahaba aýdýar, gördüm, şol balaklygyň edafa parçalary besiki Resulullah aleýhissalam gaty ýortýardy, şu balaklygyň edafa parçalary Resulullah aleýhissalamyň mübärek içinden we uýluklaryndan aýlanyp aňryk bärik, bärik aňryk, aňryk bärik giderdi, şeýtirip çakyp ýortup durany gözüm bilen gördüm diýdi. Safa-Marwaň arasynda, indi bu mahal beýnel mileýnil ahzareýn diýen iki ýaşyl çyrajyk bar, şoň arasynda ylgap ýortulanda. Kyssasy ma'rufdyr, hemmäňiz bilýändirsiňiz, teberrük onda daglaýlyň, şoň üstüne gelipdi üstünde. Hazreti Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam ummatyna ummat-y islamyga hajyň tertibini öwredip otyr. Safa bilen Marwaň arasynda ýortýar. 60 arka ýokarda ejesi bolan Hazreti Hajar ýortupdyr. Tagryban altmyşlanjy arkada. Ýigrim arka barýança Adnana barýar. Adnandan ýokarda 40 arka bilen Hazreti Ibrahim Halilullah barýar. Allahumma salli ala Muhammed. We ala ali Muhammed kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Hak Resulullahyň garry kakasydyr Ibrahim Halilullah. Allahümme barik ala Muhammed we ala ali Muhammed kema barakte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim. Resulullah aleyhisselamyň özüniň öwreden salawaty şu ummatyna. Muhammedge aleýhissalatu wessalam we äline Hudaýa bir tarapdan salam-u salawat iberişiň ýaly, Ibrahim Halilullaha-da salawat iber diýip, namazda doga etýär-de. Safa-Marwanyň arasy Hazreti Resul-i Ekremiň garry ejesi bolan Hajaryň ýortan ýeri. Hazreti Hajar imany kamilli bolan, tewekkelinde güýçli bolan Hak Resulullah, Muhammed Resulullah'yň garry ejesi, altmyşlanjy arkada. Kyssasy ma'ruf-da bolsa, hemmämiz bilýän-de bolsak, çagalar çyny bilýän. Heniz agzamakdyk, teberrüken ony-da agzaýlyň. Akbala Ibrahim Halilullah bi ummi Ismail we huwa sagirun turdi'uhu hatta kadime bihima Mekketel Mukarreme. Mekkeýi Mukarremede adam dursun it guş ýokmuş. Adam dursun it guş ýok. Hiç otdan suwdan eser ýok. Tozyp batan Mekgeýi Mükerremäň oýunyň içinde Käbäň düýbüne gaşyn gelipdir. Hazreti Hajar we gujagynda emip duran çaga Hazreti Ismail ala nebiýina we aleýhimussalatu wessalam barmyş. Hazreti Hajaryň ýanynda bir kişijik meşikjik barmyş, içine suwjaz goýup suw içýärmiş. Meşik suwdan dolumyş. Amşy Mekkeýi Mükerreme daglaryň arasynda It-guş ýok, heýwan eseri ýok, kerwenden eser ýok ýerde, şo taýda Käbäň düýbünde zemzem guýusy suwsy çykjak ýerinde bir bag barmyş, düzde çykýan baglardan. Feamede bihima ila dewha fewka zemzem Sümme tewejjehe Ibrahim harijen Wettebeat ummu Ismail eserahu Şu bagyň eteginde bolaň diýakana Ibrahim Halilullah Hazreti Hajer hoş diýipdir. Allah tarapdan mämuriýetim bar, men gitmeli ýerim bar diýipdir. Hazreti Hajar ýortyp baryp Ibrahim Halylyň teýinden ýapyşypdyr. Eý Ibrahim, çöllükde goýup barýaň sen diýipdir. Näme maksada diýipdir. Çaga näme bolmaly diýipdir. Bizi kime tabşyrdyň sen diýipdir tada. Ila men tetrukuni we weledi. Fekale İbrahim Halilullah ala nebiyina ve aleyhissalatu vesselam ilallahi azze ve celle. Ey Hacer seni we İsmail jany it guş ýok düzüň içinde beýik Allaha tabşyrýan diýipdir. Hudaý arkaňyzdyr, Allaň buýrugy bilen şada goýdum sizi diýipdir. Imany kamil bolan Ibrahim Halilullaň imanly zenanasy Hazreti Hajar aýdypdyr. Raditu billahi taala. Hudaý buýran bolsa, Allah tabşyrmaly bolsa, men razy gidiber diýipdir. Allah tewekkül edip durmaly bolsaň we Allah emreden bolsa, mämuriýet bar bolsa, men razy gidiber diýipdir. Adamsy Ibrahim Halilullah ulagyna münüp, diýesi bolsa, aty-da bolsa, ýa her nämesi bolsa münüp, Hazreti Hajar Hak Resulullah aleyhissalatu vesselamyň garry ejesiniň gözünden ýitipdir. Allah Taala hazyr we nazyr. Bir Hajer bilen Ismail jan galdy gujagynda. Ferajaat Hajar tahmilu weledeha hatta feniye ma'u şenne. Hem Hajar Ismail jany gujagyndan aýrasy gelmeýärmiş. Meşk suwy-da tamam bolup, göwsündäki süýt-de tamam bolup, Ismail jan ajygyp urunmana başlapdyr. Feahzeneha Hajaryň ýüreginden gan geçmäge durupdyr. Beýik Allah Tagalaň imtihanyna düşüpdir. Beýik Allah Tagalaň imtihanyna düşüpdir. Beýik Allah Tagalaň imtihanyna düşüpdir. Çagany gözläp, düzi gözläp, çagany gözläp, düzi gözläp, ahyry Ysmaýyl jany goýup, dogry Safa dagyň üstüne gaşyn ylgap ýortyp barypdyr. Litera ahadan bil wadi Summa nazarat ila al-Marwa wa sa'at ilayha Summa ila as-Safa hakaza thalatha marrat aw arba' Wa la tara illa ramla Safa dagyň üstüne çykyp töweregi gözläpdir, belki birini göreýin diýip. Hiç zat görmäni öz-öz ýüregi darygyp, Marwa daga gaşyn ýortupdyr. Gaýra tarapdaky Marwa daga gaşyn ylgapdyr. Iki dagyň arasynda ýortanda dag-dag wagty bilen gelmeýän, jany bilen ýortup, Marwa dagyň üstüne çykyp, haşlap töweregini gözläpdir, adam, it, guşdan eseri ýok. Ýene darygyp aldyrap barşyna beýik daglara çykmana-da gorkup, çaga-da bir ýüreginiň gapdalynda, belki ýüreginiň içinde ýene Safap ýortupdyr. Ýene Marwap ýortupdyr. Üç-dört gaýtar ýortandan soňra ýortyp baryp Ismail jany gujagyna alypdyr. Ismail jan Hajaryň nazaryna jany çykyp barýan ýagdaýy bolmaly. Hyklaýan ýaly bolmaly. Oňam ýene näme etjegini bilmäni, Aý, çaga ölse-de gözläp durmaýyn diýip, ýene-de ýortaýyn, belki bir adam göreýin, adam görmesem-de, birnäçe gaýtar ylgaýyn, gelip görsem, jan çykanlygyny görsem, o gowy boljak diýip, Ibn Apbas şeý diýýär. Janyň çykmagyny gözläp duramda ýüregim bolmaýar diýip, ýene çagany goýup, ýene ýortupdyr. Safadan Marwa ýedi gaýtar tamam bolupdyr. Ýortyp gelip ýene Ismail jany gujagyna alypdyr. Ismail jan öňki haklap durşy ýaly Fesemi'at sawten Hazreti Hajar bir ses eşidipdir. Bir pysyr-pysyr ses eşidipdir. Fekalet kad esma'u sawtek. Feagisni in kana indeke hayr. Sesiňi eşidýän diýipdir. Kim sen görün maňa diýipdir. Kömegiň bolsa maňa et. Çagamyň jany çykyp barýar diýipdir. Faharaja Jibril hatta zaraba birijlih mekana zemzem fazahara ma'u zemzem Fahadatu Hajar Thumma ra'a ar-rakba at-tayr ala al-ma Sesiňi eşidýän maňa kömek ber kim bolsak diýipdir. Jibril perişde bir owadan adam suratynda görünip Zemzem suwunyň üstüne baryp, ganaty bilen kakypdyr, suw çogyp çykarypdyr. Hazreti Hajar derrew gum palçyklap, logalaklap, derrew şo taýdan howuz bejeripdir, kärräk suw içsin diýip. Zemzem suwy Hazreti Resul Ekrem Aleyhisselamyň garry kakasy bolan Ismail jan we garry ejesi bolan Hazreti Hajar Selamullahi aleyha ala nebiyyina we aleyhimussalatu vesselam Zemzem suwy galýar. Behterin suw ýeriň ýüzünde Allah Taalanyň gudraty bilen ýerden çogup çykýan suw bolýar. Hum soňralarda Ibrahim Halilullah gelende Hazreti Hajar aýdýar, onda o gelen Jibril we bir Zemzem suwy Suqyallahi Taala Allah Taala myhmanlaryny kyýamata çenli suwaryp durjak suw boljak. Allah Taala myhmanlaryny kyýamata çenli suwarjak suwy bolýar. Allah Taala kyýamata çenli myhmanlaryny suwarjak suwy bolýar. Oň soňralarda geçip barýan kerwenle şoň üstünde guş görýänmiş. Äwwelin geçip barýan kerwen Ýemen tarapdan. Ohm guş bar tat suw barmykan diýip gelip, soňralarda kerwenler şu tada jaýlaşmaly bolup, Mekgeýi Mükerreme oba we şäherler bolýarlar. Ine Hak Resulullah aleyhissalatu vesselam Zemzem suwy içenden soňra Safa Marwaň arasynda ylgaýşy boldy. Indi geçen hepde bir sorag bolupdy. Hak Resulullah aleyhissalatu vesselam Tahiyyatül mesjid häzir de okanak. Daşdan gelen adam, daşdan Mekgä baran adam, Käbä baran adam şol tahiýýetül mesjidi tawaf etmek Käbäň daşyndan. Aýdaýyn, daşdan baran adam, Mekgä baran adam Käbä barýa, Tahiýýetü mesjid okymaly, iki rekat, şoň Tahiýýetü mesjidi ýedi gaýtar Käbäň daşyndan tawaf etmek. Oňam onuň bir indi hususy meseleleri bolýa, ony hajda ruhanylar aýdýandyr. Hamana baran wagtyňda tawaf edip bolmajak bolsa näme? Ýa mamurlar tawaf etdirmeýän wagty bolsa näme? Ýa Namaz wagty bolsa näme? Ýa Mekgedäki adam indi barýaň on gün, on bäş gün, ýigrim gün şo taýlarda Mekgeýi Mükerremede galýaň-da, biz ýanak barýan adamlar, beýleki musulmanlar. Oňam her gezek baraňda tawaf etmelimi ýa soňralarda tähiýýetü mesjid-de okulýa, o meseleler olar jüz'i içindäki meseleler bolýa, ony Allah Taala hemmäňize kabul haç nesip etsin o sada açyklanýarda bu bu mahalyň wagty dälde. Derkol ýöne aňyrdan gelen adama tahiýýetü mesjidi Käbäň daşyndan ýedi gaýtar aýlanmakda. Ahun şoň üstünden bir fursat boldy şim mesjitleň tahiýýetü mesjidini aýtmaga. Inşallah 5 dagygaň içinde muhtaser, kamil, mufid edip hyzmatyňyza ýetireýin gadyryny biliň aýdyljak gürrüňi. Eý jemagatlar! Tahiýýetü mesjid şu mesjitlerde, Käbeden başga mesjitleň gürrüňi. Şu mahal jumga mesjitlerde, obara mesjitlerde. Innemâ yu'meru bi tahiyyetil mescid izâ dehalehu bi gaýris salah. Keza fil binâye fi âhir bâbin nevâfil. Zehniňizde, pikiriňizde gaýym bolmaly zadyň biri, äsl tahiýýaty mesjid diýdigi bäş wagt namazdan başga wagt mesjide girmäň gürrüňi. Gaýta aýdaýyn, tahiýýaty mesjid diýdigi bäş wagt namazdan başga wagt mesjide giren adama haý tahiýýaty mesjid oky diýmeli. Hamana, ýene ýarym sagatdan bir mesjide girjek Kurany Kerim ders aljakda. Şoňa girende aýtmaly iki rekat tahiýýetü mesjid oky diýmeli. Bäş wagt namaza gelýän adama tahiýýetü mesjidiň gürrüňi ýok-da, inşallah alan meselelerini açyklap aýdaryn. Meselem, bir adam öýle namaza gelýär, aňyrdan gelşine azan çekilipdir, ýa çekilmändir, öýläň wagty bolupdyr. Öni öýle namaz okymana gelýär. Mesjide girakana öýläň dört rekat sünnetini okasa, tahiýýetü mesjid muňa wäjip-de däl, sünnet-de däl, şo öý gelakana öýläň dört rekat sünnetini okyýar, şo tahiýýetü mesjid hesap. Tahiýýetü mesjid diýdigi, gireňde namaz okymaly diýdigi. Ozal sen namazdan çürim gireňden soňra, indi başga namaz oky, iki rekat tahiýýetü mesjid oky diýmek gerek däldir. Şerigat şuny aýdýar. Islamyň gürrüňi şu. Jedelleşmäň gürrüňi däl, meseläň gürrüňi. Indi men okap bereýin fykh Hanefiden. Kedahilil mesjid ize iştagala bil farz, nabe zalike menabe tahiyyetil mesjid li husuli ta'zimil mesjid. Keza fi bedai'as sena'i fi babi secdeti tilawe. Meselem ikindin tekbir aýdyljak bolupdy, mesjide gelýäň, gelýäň tekbir aýdylypdy, sen-de gelip üýýäň, tahiýýeti mesjid bitdi. Gireňde namaz okydyň-da. Girakana sünnet okyýaň. Mesjide girakana üýýäň. Mesjide girakana üýýäň. Zehniňize başga sowallary getirip ýörmäň. Inşallah sowallaryň jogaplary bar içinde. Fakat aýdylýan zat gowy düşünseňiz beter gowy bolar. فلو كان دخوله بنية الفرض لكن بعد زمان يؤمر بها قبل جلوسه كذا في رد المحتاج Emma ikindi namaza gelýäň, azan çekilipdir, tekbir aýdylmaga on dagyga, on bäş dagyga bar, girip sen oturjak. Indi bil adam girende iki rekat oky diýmeli. Çünki girende parzy okymak, ýa girende öýläň dört rekat sünnetini okymak, ýa girende gelip üýmek ýok, häzir bireme wagt bar. Häzir bireme wagt barka milleti-de güýmejek däl ha. Tekbir aýdyljak bolup durka, derrew ýokaryk galyp iki rekat tahiýeti mesjid okan bolmaly däl, oň gürrüňi älan geler. Gürrüň şi, aňyrdan gelipdir, tekbir aýdylmaga wagt bar, sünnet-de okulmaly däl, okulmaýar. Gerek hana oturjak, özi-de ikindi namazdan öwünçä. Ýa öýle namaz, dört rekat sünneti ýene bäş dagygadan, on dagygadan okaryn diýýä. Onda ol adam mesjide girende iki rekat tahiýeti mesjid okymaly. Emma girakana parza ýa sünnete güýmense, ýagny meşgul bolsa, şuru etse, şony başlasa, oň boýnunda tahiýeti mesjid ýok, sünnet-de däl. Hä tahiýetül mesjid okan bolsaň gowy bolardy-da diýip bolmaýar şoň hakynda. Ýene aýdaýyn, asly tahiýetül mesjid gireňde bir namaz okymaly diýdigi. Çe parz bolsun, çe sünnet bolsun, çe nefil bolsun. Illa iza dakhala ba'dal fajr aw al asr fe innehu yusebbih we yuhellil we yusalli ala nebi sallallahu aleyhi we sellem. We keza men lem yetemekken li hadisin aw li şugl. Keza fi durri we raddi. Ertir iki reket sünnetini öýünde okap mesjide gaýtypdyr. Ertir iki reket sünnetini okap mesjide gelýär, gelekana oturamaz, tahiýetü mesjid okulmaly däl. Sünnet bilen parzyň arasynda namaz okulmaýar. Birde daň atandan soňra gün dogýança nefil okulmaýar. Ýa ikindiden soňram biri girýär mesjide. Ikindisini okapdyr, mesjide girýär. Agşam namazy ýarym sagat bar. Ikindi bilen agşam ara nefil okulmaýar. Tahiýetü mesjid-de okamaly däl. Oňam näme etmeli? Içine mesjide girenmi, Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Ekber, La ilaha illallah aýtsa tahiýetü mesjidiň ýerine bolýar. Ýa mesjide girýäň, görseň märeke bar, iki rekat tahiýetü mesjid okyp boljakkä, wagyz başlajak, märekä kynçylyk boljak, tekbir aýdyljak bolup dur. Sen tahiýetü mesjid okysaň, jemaat kyn görjek, hemme kişi seni gözleşip dur, aý bir-de gijä galyp gelip namaza güýmenen bolup dur diýip. Okamaly däl. Gel akany mesjitde oturmaly. Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber, La ilahe illallah aýdyp oturmaly. Alan tekbir aýdyljak ahyr. Märekäni saklamaly däl. Çi uly bolsun, çi kiçi bolsun. Bir karyň aýtýan gürrüň däl, şerigatyň aýtýan gürrüňi. Bir kary bilen işim ýok diýip, şerigatyň gürrüňi bilen işi bolmaly bolar. Din aýdýar bu gürrüňi. Şerigat islamy aýtýar. Jedelleşilýän zat bar, jedelleşilmeýän zat bar. Jedelleşilýän zat däl-de. Bilinýän zat, ylym gürrüňi. We tekfihi li kulli ýawmin merreten. Bir adam mesjide zol girip çykýar. Her gezek girende tahiýetü mesjid okymalymy? Her bir güne bir tahiýetü mesjid okysaň bolýar, boýnuňdan aýrylýar. Hamana biri Kuran ders berýär, ertir bilen sagat sekizde mesjide girýär. Öýleden soňram mesjide girýär, ýassdan soňram mesjide girýär, agşamdan soňram mesjide girýär. Ertir bilen sagat sekizde mesjide girende bir iki rekat tahiýetü mesjid okysa, bir gününe bolýar. Soňrakylarda okymasa-da bolýar. Ve la taskutu bil julus keza fid durril muhtar. Mesjide girýär, hamana ikindi azan çekilipdir, mesjide girýär. Oňam görýär, o tekbir aýdylmaga on dagyga dagy bar, indi özi oturdy. Bir dagyga oturdy, iki dagyga oturdy, bäş dagyga oturdy. Aý, tahiýetül mesjid okaýaýyn diýse, okaýamalla. Oturyp, oturyp ýokaryk galyp, Wiý, sen oturdyň, indi tahiýetül mesjid okyp bolmaýar diýip bolmaýar. Bir mukdar oturaňdan soňram-da okysaň, boýnuňdan aýrylýar. Azan çekilipdir, mesjide girýäň, bäş dagyga oturýaň. Tekbire wagt barmy diýýäň, hawa on dagyga wagt bar diýýär. Amma aý tahiýetül mesjid okaýaýyn diýip okysaň, sünnetiň bitýär, sogap iş etdigiňde. Oňam bir ulamalar aýdýandyr, belki pygambarymyz aýdýar, Resulullah aleýhissalatu wessalam, mesjide gireňizde oturmakaňyz iki rekat okyň diýip. Ol oturmakaň iki rekat okymak Fehâzâ fehuve beýânun lil ewlâ. Oturmakaň okymak ol beter gowy zat. Ýöne oturaňdan soňram-da okamak o sünnetiň bitýär. O kemçilik bolmaýar. Oturmakaň okysaň baryndan gowy. Emma oturaňdan soňram Tahiýýetü mesjid okamandyr diýip derrew ýokaryk galyp okasaň sünnetiň-de bitdi, sogaby-da aldyň. Indi bir-de Tahiýýetü mesjid meselesi boldy. Allah Tagala dünýä we ahyretiňizi abat etsin. Bir Alham üç Kul huwallah okaýalyň, ötenleň ruhuny bagş edip il-gün watanymyzy doga edeýli. Piraga ilahi amin. Kän hatmy Kurany Kerimler bar. Bagş etmeli diýipdirler. Maryzlymyz bar, müşkillimiz bar. Men bir arassa ýaş oglan bolup geleýin, günämi äpberip geleýin diýip doga et diýenler bar. Hemmämiziň hakynda doga et. Beýleki musulmanlaryň hakynda, watanymyzyň hakynda ilahi amin. Amanlyk bolsun. Iman ýörisin, abraý ýörisin, yrsgal ýörisin, mähebbet ýörisin, kanahat ýörisin, garyp-gasar gözlemek ýörisin. Ilahi amin. Amin ýa Erhamer Rahimin. Amin ýa Ilahel Alemin. Amin ýa Mujibed Dawat. Amin ýa Erhamer Rahimin. Birahmetike ýa Erhamer Rahimin. Barakallah. Ýoldaşlaryňyzyň-da elinden tutaweriň.